Bismillahirrahmanirrahim. Ve caet sekratul mevt bil hak. Zalike ma kunte minhu tahid. Hudaý aýdýar. Ve caet sekratul mevt bil hak. Ölüm awulygy hakykat geljekdir öňüňden. Zalike ma kunte minhu tahid. Bu gadar gorkardyň ondan, bu gat gaçardyň ondan. Emma nirä gaçmaly? Bir gün barmaly şoňa garşy. Peýgamber janyň öňünden geçen zat. Tamam peýgamberleň, enbiýa, owliýalaryň öňünden geçen zat. Emma eý musulman doganlar, Näme diýip Hudaý Taala şeýle kynçylygy goýupdyr peýgamber janyna? Adam näjire ölüme garşy öwe-öwe gitmeli kam? Eý onda da näjire peýgamber jan we birnäçe awliýalar ölümini isläpdirler. Basym şu dünýeden gidip ahyret öýüne barmanyny isläpdirler. Belir rafiqal a'la Ýa, Hudaý Taala aýdypdyr, dünýede galasyň gelse hemişelik gal, ýa-da gel bärik diýende Pygamber jan men saňa garşy gitjek diýipdir. Ölümiň her nagat awulygy bada bolsa ba, eý musulman dogan. Ýöne ignäň awulygy ýaly, yzynda jan saglyk bar ahyryn. Yzynda jennet bar ahyryn. Yzynda Hudaýa sataşýaň ahyryn. O dert gözüňe görünmeýär otagda. Yzyndaky beriljek saňa derejeler. Imanly adam bolsaň, namaz täretli adam bolsaň bara. Eýnihu dükderiň däni tygynyň aşagynda ýatyň da ýöne. Awyny boýun alýaň näme diýip, yzynda sahylyk bar. Yzynda gönenme bar, pul berýäň dükdere. Meň tyg ur meň bedenime diýýäň, ampul ur, igne ur diýýäň. Awulygyny boýun alýaň näme diýip, yzynda gönenmek bar. Amma çaga Hijamet etdirjek moga aglaýan bolmaly, gurunýan bolmaly. Ene begenýär. Rehimli ýüregi awulýan ene begenýär. Çagany däni hijamet etdirip arkasyndan gan aldyranda. Betçe milerzet azan nişe haccam madere muşfik daran gam şat kam. Oglan bagat aglaýar tygy görende, yzyndan gan alynjak. Emma ene hoş, ene dükderiň öňünde saklap otyr şony. Näme diýip? Nimjan bestany do satjan dehat, ança der wehmet neýaýat an dehat. Ýartyjy janyňy alsa-da, müňlerçe jan berýär saňa. Bu dünýede ýartyjy janyň Allah alsa-da, jennetiň içinde wehmiňe gelmeýän, zehniňe düşmeýän zatlar berjek Hudaý Taala. Ölümiň awulygy bolsa-da, ýüzünde derman zatlar bar. Iman bilen geçen adama, eý musulman dogan, namaz täret bilen geçen adama, dine arka bolup geçen adamlara, We hem-de ölümiň awulygy günäleň ýuwup geçirýär. Ölügiň, ölümiň awulygy dertleri günäleň geçýär we peýgamberler ýalaklary derejesini artdyrýar. Beh, Hazreti Umar ibn Abdul Aziziň aýdan kepini gözlesene. Merd adam diýip şoňa diýmeli. Umar Sani diýip ýakasy belli adam. Umar ibn Abdulaziz näme diýipdir? Ma uhibbu an tuhawwana alayya sakratul maut. Innehu ahiru ma yukaffiru bihi anil mar'il muslim. Men-ä diýipdir, aslan islämok ölümiň däni awulygy az bolsun diýipdir. Şu rahat öleýin diýip aslan arzuw edemok diýipdir. Goý dögme diýipdir, awulyk bilen ölüm gelsin diýipdir. Ahyryn bendäniň çekjek derdi keşo bilen günäleň ýuwulýar. Goý dögme günäler zat galmanjyk ýuwulyp geçsin kyýamata garşy diýipdir. Gör merde adamlary ölüm näjil istikbal etýärler. Bir öwül awulyk öwümizde bar. Hudaý goýupdyr bu zady. Peýgamberlere goýupdyr, hä eşitdiňiz ýaňy. Hemmämiziň öwümizde bar, Hudaý ýöne şol aldyrap duran wagtymyzda belkem imanymyz ýoldaş bolsun. Belkem okaýan bäş wagt namazymyz ýoldaş bolsun. Belkem eden haýrat ihsanatymyz ýoldaş bolsun. Belkem ene-ata gulluk edişimiz ýoldaş bolsun şol günde. Belkem haramlardan gaçyşymyz, günählerden gaçyşymyz şoňa ýoldaş bolsun bize. Amma adam bu kadar gorkýar, bu kadar tersi bar ölümden, bu kadar wahşeti bar, näme diýip kam? O yzyňda şu kadar gönenmeler bar ondan soňra. Bir ulakan alym adamlardan sorapdyrlar. Hazreti Suf Ebi Hazym diýen adamdan sorapdyrlar. Ma lana nekrahul maut. Näme diýip biz şu ölümden gorkýanka ölüm agzalsydyr ýogumyz bir agzamalydan ýa-da düşürmelidan adam gorkaýa iniň dyglaýa ölümiň gürrüňlerini eşdeňde näme diýip şeýle Ol ajap bir owadan gürrüň aýdypdyr. Hakyňyz bar diýipdir. Li'ennekum ammartumud dunýa we harrabtumul ahira. Size diýipdir, bu dünýäni heý bir owadanlap, gurslap bejerdiňiz muny diýipdir. Heý bir nakşy nigar bilen jaýlar içini, daşyny heý bir owadanlap bejerdiňiz muny diýipdir. Emma ahyret öýüňizi ýykdyňyz, dargatdyňyz diýipdir, günäler bilen, haramlar bilen diýipdir. O haýsy bir adam diýipdir, täzeje jaýyndan çykyp haraba gidesi gelýär diýipdir. Her kimde bolsa gitse, gidesi geljek däl diýipdir. Bu dünýäni abat edip, heý, gurslap bejerýäň diýipdir. O dünýäňde zaýalap, harap etýäň günäler bilen, ýylan içýanlar bilen öýüň içini dolduryp goýýaň diýipdir. O kim abat jaýyndan çykyp haraba jaýa gidesi gelýär diýipdir. Ýagny näme? Gel sen şu dünýäň abat etşiň ýaly ahyret öýüňde abat et. Namaz, täret, iman, hijap, haýaň bilen eý aýal dogan. Ohm gör ölüme näjre höwäsiň bolýar ahyretde. Öňüňden çykjak nazy-nemetlere Hudaýa garşyn barýaň ahyryn. Enemiz Bibi Aýşa soranda, Ýa Resulallah, ölümden gorkýan diýende, Pygamberimiz gorkma diýdi. Ölümiň her nagat derdi kän-de bolsa, ferişdeler seni däni Hudaýyň jemalyny kökezerler diýdi ahyr wagtda. Allaň ýanyna gitjegiň gözüň bilen görýäň diýdi, ruhuň begenip çykýar diýdi. Ýagyň içinden gyl soguran ýaljak bolup çykýar diýdi. Derdi bar. Amma ruhuň begenip gitýär şoňa garşy. Eýni hu begenip ignäň aşagyna barşy ýaly, ýaňky gürrüň-de, akylly adam näme diýýär? Merd hut zer midehet hajjamra, minewazat nişi huna şamra. Ol okan adam pul berýär ahyryn dükdere gel meň arkamdan gan al diýýär. Öz tygyň aşagyna salýar. Bilýär-de yzynda näme bardygyny. Hakly bar-da. Bes adam däni gözüne görýä, jennet içindäki nazy-nemet ýaşajak ýerleri om ruh däni gönenip, keýp edip aňsatlyk bilen çykyp gitýä diýýä. Derdi bolar, emma aňsatlyk bilen çykar diýip. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.